ehli gowuna faz olup, kanatlı ovaz olup, dünya yüreğine dolup, yanlan diyarım yanlan. Halkın bahtiyar çağı, güllüdüp gövün bağı, tariflak arka dağı terdarı, yanlan diyarım yanlan. Yanlan diyarım yanlan. Diyarım, diyarım, yanlan diyarım. Diyarım, diyarım, yanlan diyarım. Bir karar devlette aydımlar coşar, büyük yollar geçer, bahtiyar yaşlar. Vatan şöhretine yanlan diyarım. Arkada baktığına yanlan diyarım. Elime yalkımda yanlan diyarım. Vatan şöhretine yanlan diyarım. Diyarım, diyarım, yanlan diyarım. Diyarım, diyarım, yanlan diyarım. Arkadan esir garsın vatan bahtı. Aydın mukam ruhu kımmatın bahtı. Təbiyyən gilli yağtıdan yağtı, Əlimi yalqımda yanlan diyarım, yanlan diyarım. Diyarım, diyarım, yanlan diyarım. Diyarım, diyarım, yanlan diyarım. Vatan kuvvetlen yar teveyamda. Vatan şöhretlen yar teveyamda. Elime yalkımda yanlan diyarım. Tədə şıvar bilən, tədə pirmanna, Əlimi yalqımda yanlan diyarım, Vatan şöhretine yanlan diyarım. Diyarım, diyarım, yanlan diyarım. Diyarım, diyarım, yanlan diyarım. Ak şeker aşkabat buysucu halka. Arkada şekeri genceye yalka. Dünya şeridip Türkmenin baltan. Elime yalkamda yanlan diyarım. Yanlan diyarım. Diyarım, diyarım, yanlan diyarım. Diyarım, diyarım, yanlan diyarım. Diyarım, diyarım, yanlan diyarım. Diyarım, diyarım, yanlan diyarım. Yanlan diyarım. Assalamu alaykum. Berkanar dowlatimizin täze ýamynyň galkynçda gurnuň mehriban adamlary. Salam aleyk hormatly mehmanlar. Edip illeşer. Häzir Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asr bäsişiginiň çäklerine geçirilýän Yanlan Ýarym 2020 adly telebäsişigine başlaýar. Yanlan diyarım 2023 televizyon çeklerine çıkış ediyen hoşun aydımçı yaşlar için öz bilenten yanlanyan aydım sazları bilen Gahryman arkadağımızın hem de hormatly prezidentimiz arkadağlı serdarımızın halkara derejesini alıp barayan beýik işlerini, vatanımızın özüşlerini ve özgörüşlerini vasp etmek, Türkmenin milli aydım saz sünnetin dünya yaymak in bir mukaddes däpleriniň birine uruly. Höwetçiň aydymçy ýaşlaryň Yanlan Diyarym 2023 adly telewizionnyň Aşgabat şäheri vilayetler boýunça geçirilýän tapganyň başyny Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadağymyzyň kalp dünýäsinden nurlanyp Guinness'un bütün dünýä rekordlar kitabyna girilen ajaýyp milli binägärlik keşfine ak mermere bürenen hem-de dünýäniň merjen şäherine öwrilen gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherinden başlaýar. Dünýäň dostluk merkezi sen, gül watana şan Aşgabat, halwa buýsanç mertebe sen, baq nowjuwan Aşgabat, zamanaň merjeni sen,
Gözel Şehristan Aşgabat, arka dağın ak yolunu, nur sen, şuğla sen Aşgabat, halkın beyik ıkbalını, tuğ sen, tuğra sen Aşgabat, bütün dünya yalkım saçıp, yanlan paytahtım Aşgabat, doğunluğu kucak açıp, yanlan ak baktım Aşgabat. Pursatdan peýdalanıp halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň, ruhy baýlyklarynyň, meden genç hazynasynyň dünýä derejesinde ýaýbanlanmagyna, ak ýollar açýan milli aýdym sasyny otymyzyň halkara derejesinde şöhratlanmagyna, giň mümkinçilikler döredýän milli medeniýetimiziň we sunuň otymyzyň hak gowanlary, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyza, hem-de arkadagly serdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagly serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Halkymyzyň ruh gymmatlyklaryny dünýäde şöhratlandyrmakda, Türkmenistan döwletimiziň beýik ösüşlerini jümle jahana dawaralandyrmakda alyp barýan beýik işleri mydama rowaj alsyn. Hormatly dawramda gatnaşçylar, gelin bolsa zekin aýdymçylarymyza adalatly baha berjek emin agdalarymyz bilen tanyş bolalım. Türkmenistanyň halk artisti Sehet Mehmet Recepbayev. Türkmenistanyň halk artisti Lale Begnazarowa. Türkmenistanyň halk artisti Aman Mivi Mehmedowa. Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew. Türkmenistanyň halk artisti Ziliha Kakayewa. Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asyr bäsešiginiň ýeňjisi Oguljahan Gurbanowa. Şeýlehim Türkmenistanyň halk artisti Eminler toporunyň başlygy Kerim Ilyasow. Ene mehriman adamlar, emin agdalarymyz bilen hem tanyş bolduk. Gelin bolsa dawramyzyň şu ýerinde bäsešigimize başlamak üçin, bäsešigimize ilkinji çykyş etjek aýdymçyny sahnamyza çağırmak üçin kärdeşlerimiz Kakajan bilen Uzyk Jemala söz geçirýär. Doğmu dağı meňzeş gaýratyny, Üstünlügi rowan, ynamly öňe, aýdyň erte waryas milli lider bile, arkadag serdarly, bagtyar ýaşlar. Assalamu alaykum edilileşler, mehriban tomaşaçylar. Salam, belentden ýanglanýan aýdym sazly watanymyzyň eşretli köderini görüp ýaşaýan bagtyar adamlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe, gahrman arkadağymyzyň, arkadagly serdarymyzyň saýasynda türkmen halkymyzyň her bir güni toý bayramlara beslenýär. Dogry aýdýan Kakajan, ynha bugün kemşeýle toýly, bayramly günleriň biri. Ýagny bugün Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden, Türkmeniň altyn asyr bäsešiginiň çäklerine geçirilýän Ýanglan diýarym 2023 telebäsešiginiň Aşgabat şäher tapgyry uly şatlyk şowhun bilen dowam edipdir. Uzyk Jemal, anha görüşmede ýalyk bugünkü Ýanglan diýarym telebäsešigi birinji, ilkinji çykyş etjek aýdymçyny tanyş edäýeli. Biziň bugünkü telebäsešigimiz ilkinji aýdym aýtjak. Yaş höwesçiň aýdymçymyz. Aşgabat şäheriniň aýdymçysy Gurban Murat Nuriýew. Gurban Murat, sizi hoş gördük bugünkü telebäsešigimizde. Hoş gördük Mehmet. Gurban Murat, ne bäsešigimizde ilkinji bolup çykyş etýäňiz, nähil duýgular başdan geçirýäň? Elbette şu gün ilkinji bolup çykyş etmek meň paýyma düşdi. Bugünkü bäsešigimizde siz haýsy aýdym bilen geldiňiz? Şu gün bäsešigimizde mehriban enelerimizi, gelin gyýylarymyzy wasp edýän aýdym bilen geldim. Gurban Murat, onu bize seride oturan tomaşaçylarymyza öz ýürek buýsançylaryňy bilen beýan edäýsiňiz. Köp sag bolun. Öz bäsleşlerime, aýdymçy ýoldaşlaryma ol üstünlik arzu edýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy serdarymyza o tutýan tutumly işlerini elimizde rowaj arzu edýän Allah. Köp sag bolun Gurban Murat. Onda biz size üstünlük arzu edýät, arzularyňyzam hasyl bolsun. Onda uly hormat bilen siz sahnamyza çagyrýat. Sahnamyz size garaşýar. Edilileşler, hormatly watandaşlar, sahnamyzda Gurban Murat Nuriýew garşylalyň. Başegi ömrüne edýär
tadı Mehrevan eneler Edin eneler Size mehremli Birenler Tanrı Mehrevan eneler Edin eneler Size mehremli Birenler Tanrı Mehrevan eneler Edilene Mehrevan eneler Edilene Gerçekleri erir, eneler bir yer Devletmeden devlet gelyenleriyle Türkmenim devleti devamet devam Enelin saygısı yürekte kadar Türkmenim devleti devamet devam Enelin saygısı yürekte kadar Enelin saygısı yürekte kadar Benim sevdim Söyülmedik cuvani Menden başka Bağıtlı barın bilmedim Yanımda Ayasına dostlarımın Sevik hakta Sıhhatini dinledim Yanımda Ayasına dostlarımın Sevik hakta sıhhatini dinledim İnni bilenimden yarın aydım Özümden monça bolyan yenleyen Yöne sehralara çıkam diyene Sevgilerim sıhhatini dinleyen Yöne sehralara çıkam da yine
özgündüzün aydamani dinleyen. Berkella Gurban Murat, enelerimiz hakynda, mehriban käbelerimiz hakynda şeýlekem bir ajaýyp aýdym biziň üçin ýerine ýetirip berdiňiz. Biz size köp sag bolsun aýdýas, bäsçikde hem ulusçylygyň ýary bolmagy tüýsürekden arzu edýäs. Aýtynam, Gurban Muratyň ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyz nähil baha bererkä? Elbetde Islam, bu sowal meni hem diýsen gyzyklandyrýar. Gelin hormatly dawramda gatnaşçylar, Gurban Muratyň ýerine ýetiren aýdymyna özüniň fiýilini şeýlekem halifa maslahatlaryny bermek üçin hormat bilen Türkmenistanyň halk artisti Sahat Mehmet Rejepow hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum hormatly adamlar, hormatly mehmanlar, tomoşçular. Şuň gözel paýtagtymyz Ak Mermerli Aşgabat şäherinde hormatly Prezidentimizin ıglanadan Türkmenin altın asır bäsleşiniň çäklerinde geçirilen Ýanglan diýarymyň 2023 telewäsleşigi şuň Aşgabat şäherinde ul şowhun bilen, ul dabara bilen geçip dur, dowam edip dur. Şol dabara bilen ähli aýdymçylary, ähli gatnaşçylary gutlaýan hormatly adamlar, şu gözel sahnada biziň owadan dehilli ýaşamyz, watanymyzy wasp edýärler. Gözel tebigatymyzy, söýgüni wasp edýärler. Gahrman arka dağımızı, arka dağlı serdarımızın alıp barayan beýik işlerini wasp edýärler. Bu bolsa biziň aýdymçylygymyzyň başyny göwge getirýär, uly joşkun döredýär. O pursatdan peýdalanyp bize şeýle owadan ýurtda ýaşatmaga, parahat ýurtda ýaşatmaga mümkinçilik berýän gahrman arka dağımyzyň, arka dağly serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri, il bähbitli, ýurt bähbitli işleri elmidama rowaç bolsun. Hormatly adamlar, Gurban Muratyň aýdymyny ählimiz dinledik, emin agdaly bolup dinledik, sizem dinleýänsiňiz. Gurban Murat sesiň gowy, arasa sesiň martebaby, halipalar bilen gatnaşyk saklap bir şolardan tapa galýanyň belli sebäbi aýdymyň içinde alýan öwrümleriň, tilsünleriň bir öz tejribeň bir ýokary derejelere barandygyny aňladýar. Gelecekde sesiňe gowanyp bir ýurdumyzyň bayramçylyklaryna, toýlarda, tomoşalarda bir köp ýyllar öz sesiň ýene taplap dowam ederdiň diýip umyt edýäs. Sana sunuga dälemde üstünlikler arzu edýäs, owazyň belent bolsun. Hormatly dawramda gatnaşçylar, gelin bolsa emin agdalarymyzyň Gurban Murada beren bahasy bilen tanyş bolalyň. 10 Jemi 70'e deň boldy. Berekeli agutlaýar Gurban Murat üstünlük arzu edýär. Hormatly dawramda gatnaşçylar, biz bäsleşigimizi dowam edýär. Bäsleşigimiziň şu ýerine indiki aýdymçyny sahnamda çağırmak üçin kärdeşlerimiz Kakajan bilen Uduq Jemaly söz geçirýär. Mehriban ýeşler, edýät tomoşaçylar, indiki çykyş etmek nowaty Aşgabat şäher häkimliginiň Bagyt köşkü toý mekanynyň işgäri Gurban Muhammed Gököw. Gurban Muhammed, biz siz bäsleşigimizi hoş gördük. Sağ olun. Gurban Muhammed, bugünkü telewiziýanyňda siz haýsy aýdym bilen geldiňiz? Halifalardan miras galan bu jennetli ýan aýdym getirip. Biz size bu owadan aýdymyň üstünlük, şowluk getirmegini tüýtüregimden arzu edýäs. Sağ olun. Gurban Muhammed, biz eserde oturan tomoşaçylarymyza öz ýürek buýsançylygyny bilen beýan edäýsiňiz. Men şu Kakajan ýürek buýsançymy aýdym bilen beýan etmem getirip berem. Baş üstüne. Ata yurdum bir müberek didadır, yerleri tak ağaçları tutardır, kucağına elim bağta uçardır, siz Türkmene beygiyam arkada. Bir de şunları yani mümkünçülükleri öğretmeyen kahraman, mehriman arkadamdı, arkadağı serdarımda köp sağ olsunmaydı. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun Gurban Muhammed. Wagtyňyzdan belentden ýanglansyn. Sağ olun. Ondan hem mehriban ýeşler, edýät tomoşaçylar, indiki çykyş etmek nowaty Gurban Muhammed Gököw. Garşylalyň.
Meşki arılara ögüzel yerleri Everi beyleri bu cennetleri Azimet bolha yar uzuvi son cennettir Bastı tavara kararım Takat kalmadı Zanım fini suda Görüfüm geliyor İntidar gözlerim Fitsiz ağladı Zanım fini suda Görüfüm geliyor İntidar gözlerim Fitsiz ağladı Canım seni juda Görüfüm geliyor Dumanı var kara dağın firine İnsanlara gözlerime görünme Kapatasın olup yürek yerine Canım seni juda görüfüm geliyor Köp sağ olun Gurban Muhammed yerine yetirip beren aydımlarınız üçün. Eni ortadan hormatly dawaramdy gatnaşçylar. Dawaramydyň şu ýerinden Gurban Muhammediň ýerine ýetiren aýdymyna özüniň syýyny, şeýle hem halifa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Läli Begnazarowal hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Salam alik mehribanlar, mehriban tomoşaçylar. Şu pursatda şeýle owudunlyklary, şular ýaly bir päkide gülleri, parahat gülleri bize peşkeş berýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arkadağymyda, Arkadağly serdarymyda tüýsüremizden sağ bolsun aýdýan. Goý gahrman halifa Arkadağymydyň, hormatly prezidentimiz Arkadağly serdarymydyň janlary sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutjak tutumly işleri hemişe rewaçlyklara betlentin, toýlanmadan toýlara teplentin. Ana uluşowhun bilen şatlyk bilen dawaramyz dowam edip dur. Gök Gurban Muhammed ana özüniň bir başarjanylygyny şu ýerde görkezdi. Elbetde Gurban Muhammed dok sesiň bar, bir ýanglanyp duran owudan sesiň bar. Hawa ses ara çägiň giň haýsaýdy maýdanda da bir esasy häzirki zaman aýdymlary ine şu wagt biziň bir ýurdumyzda halipalamyzyň aýdymlaryny aýdýalarda toýlamyzda ýöne bir zady belläsimeli halk aýdym ýanky aýdan bu jennetdir diýen aýdymyň öz başlyk
gowy ýerine ýetirdiň. Ýöne bir hili halkyň ýüregine, gulagyna galyşyp başgarak da ikinji aýdymyň taňa gelişip dur. Şu birinji aýdymyň sen özüň höwet edip saýladyň, aýtdyň, oňa berekella diýesim gelýär. Gelecekde sana ak ýol ardy edýän, öz ýoluňy tapyp şolary tahnalary hemişe beremäňi tüýsürümden ardy edýän ýöne hökman halk aýdymlary aýtjak bolsaň, bişirmeli, dinlemeli, öwrenmeli, kän öwrenmeli bolýar-da. Sana ak ýol ardy edýän. Doğru. Köp sağ olun halifam. Gelin üniversite hormatly davaramyda gatnaşyjylar, emin agdarlarymyzyň Gurban Muhammede beren bahasy bilen tanış bolalım. 9 10 10 10 10 10 Cem baha 68. Gurban Muhammed bizde bäsişimizde ultyrklar ardy edýär. Jeyhun kadar ardyny boýalyp, bagtymyz aşyly ykbal oýunup, atly halal ojoňy dolanyp, hemmeler bir taşa jemläliň. Gelin toy gününi aýdym dinläliň. Eni ortaň hormatly davaramly gatnaşylar. Eni kaýdym şeýini sahnamyza çagyrmak üçin kärdeşlerimiz Kakajan bilen Uduq Jemala söz geçirýär. Ýanglan diýarym 2023 telewizionymyzda indiki çykyş etjek aýdym çyýmady. Aşgabat şäher häkimliginiň Büzmöýün etrapynda ýürlüginiň işgäri Kerwen Anaýew. Kerwen, sizi hoş gördük bugun telewizionymyzda. Sağ olun, hoş Kerwen, gördük. bugünkü bäsleşimize haýsy aýdym bilen geldiňiz? Leyli Mecnun desandan Leyli gerek diýen hal aýdymna. Biz ýaşlara şolary ýaly okumagy, öwrenmäge, şolary ýaly beýik sahnlara çykyş etmäge, ullahan mümkinçilik görderip beren hormatly arkadagy serdarymyza sag bolsun aýdýan. Goý hormatly arkadagy serdarymyzyň başlary dik tutýan tutumly işleri elmydam we waşyklary beslensin. Köp sağ olun Kerwen, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onu näme ajaýyp arzuwlar bilen biz sizi sahnamyza ýollaýar. Derdime derman gerekden, aşık min biz bana arman gerekden. Bir min derdime derman gerekden, aşık min biz bana arman gerekden. Kokuya şu tebardım bana ıhsan gerekden, loket dilber özgü gülistan gerekden. Leyli geregim özgü var yaro gerek.
gidipdir. Ağalar bir yara gönüm gidipdir. Ağlı pis hedadakların balgarca. Boynumda ekilmiş nezilin namat. Kaşın kalım dişin dürden garca. Boynumda ekilmiş nezilin namat. Kaşın kalım dişin dürden garca. Hormatly davaramyda gatnaşjylar, gelin warsa kerwenin ýerine ýetiren aýdymyny özüniň halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Amanwy Mämedowa uly hormat bilen söz geçirýär. Salam mehriban adamlar. Ine şu gün paytahtymyz Aşgabat şäherine uludan Ýanglan diýarym telewiziýatlešigi öz işine başlady. Mehriban arkadagly serdarymyz şular ýaly ýaş dekinleriň ýüze çykmak üçin Türkmeniň altyn asr wätleşiginiň çäklerinde geçirilýän Ýanglan diýarym telewiziýatleşigini yglan edýär. Bu wätleşik bir näçe ýyl dowam edipdi. Wätleşige ýurdumyzda bir näçe aýdymlar şu wätleşige gatnaşyp tanymal aýdymçylar şeýle hem hormatly atlara münasip bolan aýdymçylarymyz we ine özümem ýadyma düşýär. Men özümem gatnaşdym şu telewiziýatleşigine bayrakly ornlara münasip bolduk. Şular ýaly bizi bagtly günleri, toýly günleri bize peşkeş berýän mehriban arkadagymyzyň, arkadagy serdarymyzyň jan sag bolsun, başy dik bolsun, alyp barýan işlerini diňe rowaşlyk kazanmagyň tüýsüreginden arzu edýän ne ştady Kerwen Anayf aýdymy gowy ýerine ýetirdi. Gowy aýdym saýlap bilipsiň. Leyli Mecnun desandan Leyli gerek. Şeýle owadan ýerine ýetirdiň. Aýdymy süýji ýerine ýetirdiň. Sahna gelişipdiň. Gelecekde sana ýene köp owadan aýdymlar işläp ýurdumyzda geçirilýän toý bayramçylyklarda öz goşandyň goşup tanymal aýdymçy bolmagyň sana arzu edýän. Tungat alemine diňe üstünlük kazanmagyň tüýsüreginden arzu edýän. Sağ ol. Hormatly davaramda gatnaşjylar, gelin bolsa emin agdalarymyzyň kerwene beren bahas bilen tanyş bolalyň. 10 9 10 Jemi 69 Kutlaýar Kerwen. Sağ ol. Atajan halipa siz kerwene 9 baha berdiňiz bolýan, sebäbini aýda aýsyňyz mümkin bolsa. Bolýa. Ilki bilen hemmeňize salamu alaykum hormatly tomaşaçylar. Ilki bilen sözümiň başynda men şeýle bize owadan durmuşy peşkeş bilen gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Çünki biziň Aşgabat şäherimiz, Türkmenistan döwletimiz dost doganlygyň köprüsü bolupdyr. Biziň owadan Aşgabat şäherimiz, Türkmenistan döwletimizde şu sungat medeniyet işgärleri üçin ähli şertler var. Aýdym aýtmak üçin, döretmek üçin, goşky ýazmak üçin, sa döretmek, umuman şu sungat işgäriniň, dörejilik işgäriniň joşmagy üçin ähli şertler var. Şoň üçin ýene bir ýoly pursatdan peýdalanyp milli liderimiz, gahrman arkadamyza, biziň hormatly prezidentimiz, arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý olaryň jan sag bolsun, alyp barýan il ýurt bähwitli işleri el madama rowaşlyklara beslensin. Hormatly eýleşler, ine şu gün Ýanglan diýarym telewiziýatlešigi dowam edip dur. Kerwen Anayf şu wagt aýdym aýtdy, dogrudanam gowy sesiň bar. Kerwen özüňem gowy sahna gelişip dursun. Bir sahnany gowy duýup dursun. Ýöne menne birazjyk sen üçin ýetmedik zat şu aýdymy içine girip aýtmaly, ýaşap aýtmaly. Şol aýdym aýdanda şol özüň inanyp aýdanda eýem tomaşaçylarym şoňa has inanyp başlaýar. Şu maňa birazjyk inam ýetmedi.
Şoň üçin men birazcık bir bal pes koydum, bir baka pes koydum. Enteksen yaş oğlan gelecekte indiki ýyllaram sebäbi iştaýda çykyş edýänler, hemmesen bir näçe ýyldan bäri çykyş edýän oglanlar tölemü biregiň üstünligini begenip bilýän oglanlar indiki ýyllara da has hem bir taýýarlykly gelip şeýtirip tejribe ýygnap ýeneki ýyllaram gelersiň diýip umyd edýän, saňa gelecekde ak ýol arzu edýän. Janyň sag bolsun. Köp sag bol. Gofawun halifa. Kerwan umytdan düşmeler bizde bäýteşigimizde ulusynyklar arzu edýär. Hormatly dawramda gatnaşylar. Gelin orta dawramyň şu ýerine inneki çykşetjek aýdym şeýini sahnamda çağırmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Köp sağ olun aslam. Inneki çykyş etmek nowaty Aşgabat şäherimizdäki meňli tans toparyň tansy Maral Gurbanowa. Maral bizde bäýteşigimize hoş gördük. Sağ olun. Maral, bugünkü bäýteşigimizde şeýle bir owadan türkmen milli libasyny giyinip gelipsiňiz. Demek siziň bugünkü ýerine ýetirip berjek aýdymyňda milli ähliňde bolmaly şeýle dälmi? Hawa, men şu ýanglan diýarym telebäýteşigine türkmen gelin gyzlar diýen aýdymy getirdim. Siz sahnamyzda ýolaman hak siziň bir ýürek arzuwuňyzy begenjiňiz halkymyza iştirä Şu pursatdan peýdalanyp Gahrman arkadagy serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny tüýs ýüregimizden arzu edýäris. Maral köp sağ olun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Uly hormat bilen sahnamyza garşylaýar. Türkmen gelin Yağışınama yağyarsın cana, Türk taşını el divo, Kıydır nire bar yağı cana, Zirvap tonumuz el divo. Gelin nire bar yağı cana, Zirvap tonumuz el divo. Köp sağ olun Maral. Bizem size sunugat äleminde, aýdymsaz äleminde ulsunyk ýar bolan tüýsürekden arzu edýäs. Sağ olun. Hormatly dawramda gatnaşylar. Gelin bolsa dawramyň şu ýerinde emin agdalarymyzyň Maraly berjek fiýin bilen tanyş bolalym. Ul hormat bilen dawramyň şu ýerine Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asyr bäýteşiginiň ýeňçisi Oguljahan Gurbanowa ul hormat bilen söz geçirýär. Salam aleykum hormatly adamlar, hormatly aýdymsaz söýjiler. Bugün ine Gahrman arkadagly serdarly ýurdumyzda şeýle bir owadan pursatlar bilen didarlaşýas.
Edil şu adane yaşlarımızın bir ömrüne arzulap, ilkinci adımları Kahraman arkadağımızın başlangıcı bilen, arkadağlı serdarımızın münasip dowam ediyen, Türkmenin altın atıratlı bäteşiginiň çägine geçirilen Ýanglan ýarym telebäteşigi geçirilip dur. Şu ýerde dürli kärlerde, dürli ýaşdaky ýaşlarymyz öz ekinini açyk görkezýärler. Ine maraljygym elmeda maşa edip sungatda bolmagyň, bugün bolsa özüň tans sunatynyň daşyndan ilkinji adımlaryny aýdymsaz älemine dowam etmegiň ol Türkmen halkyna şahannaz mahsus häsiýetleriň biri. Kahraman arkadağımız arzular umytdan dörep anamdan berkeýär diýär. Kahraman arkadağımyzyň aýdan dürdäne sözleriniň dolu suutnamasy şu gün siziň arzularyňyzyň umytdan döreýän gyzykly pursaty. Şoň üçin size üstünlükler arzu edýäs. Kahraman arkadağly serdarly ýurdumyza münasip ýaşlar esasy kalpdan gödel wasp edýän sunuwa dişkärler, aýdymçylar bolup ýetişiň üstünlükler arzu edýäs size. Sag bolun. Köp sag bolun Halipa, janyňyz sag bolsun. Maral, emin agdalarymyzyň size beren bahas bilen tanış bolasyňyz gelýärmi? Tolgun ýagynmy? Onu hormatly davaramyň gatnaşylar. Gelin davaramyň şu ýerine emin agdalarymyzyň Marala beren bahas bilen tanış bolaryň. 9 10 Jem baha 66. Maral umytdan düşmeliler. Biz size beýatlaşygymyzda ulsunluklar arzu edýär. Ene bolsa hormatly davaramyň gatnaşylar. Gelin davaramyň şu ýerine indiki çykyş etjek aýdymçyny sahnamyza çağırmagymyz üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Ediyleşler, hormatly watandaşlar, sahnamyzda indiki çykyş etjek aýdymçymyz Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Baýmurat Ataýew. Baýmurat, sizi hoş gördük bugünkü beýatlaşygymyzda. Sag bolun, bizim sizi hoş gördük. Baýmurat, bu beýatlaşyga haýsy aýdym bilen geldiňiz? Söýgü aýdymy maňa sen gerek diýen aýdym bilen geldim. Şu zamany peşkeş beren ajaýyp döwri, güllä ötsen döwrümizde peşkeş beren Mehriwan, Gahraman arkadağymyz we hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il ýurt bähwetli alyp baran işleri elme dama rowaçlygy betsensin. Köp sag bolun Baýmurat, arzularyňyz hasyl bolsun. Owadan arzular bilen, üstünlükler bilen sizi sahnamyza ýolaýar. Sag bolun. Garşylalyň sahnamyzda Baýmurat Ataýew.
Tefsing içindem ya Yakan görmek için ben görmeyim ya Yana görmeyim ya Yana görmeyim ya Kıyının lezzetini ben bir seninle duyan Yana bir seninle duyan Gerekten bana başka bana sen bol ya Bana sen bol ya Bana sen bol ya Ağlamam değil bana sen gülün bol ya Bana sen gülün bol ya Bana sen gülün bol ya Gerekten bana başka bana sen bol ya Bana sen bol ya Bana sen bol ya Ağlamam deyip bana sen gülün bol ya Bana sen gülün bol ya Bana sen gülün bol ya Ömür basi giden yoluna Kalım yalnız dünyada Eğer bilsen bu cahana Kalım yalnız dünyada Sen sebepli boşap kalli bile giden yerlerimiz Zarin zarin ağlaşarlar pek asmana Durnalar zarin zarin ağlaşarlar pek asmana Durnalar Mehman iyileşer. Yani Kerwan Anayf Leyli gerek deyip aydımı yerine getirdi olun. Bu kadar Baymrat hem maňa fen gerek deyip aydımı yerine getirdi. Mehriban adamlar, gelinin orta davaramydyň şu ýerine Baýmuradyň ýerine ýetiren aýdymny özüniň syn maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Zeliha Kakaýewa uly hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Bir de şeyle ähli mümkinçilikler döredip berýän, ähli şertler döredip berýän, bir aýdym sadymydyň ösmegine uly mümkinçilikler döredip berýän gahrman arka dagly terdarymydyň janlary sag bolsun. Şu ýerde men Baýmurat hakyna aýdatym gelýär, özüm tolgunýan heriňe çykaňyzda. Sebäbi bu sahnaň özü bir jadyly. Şu aýdaýjyň ýaly häzir barsam gow edip aýdaryn ýerine ýetirerin ip gelýän ataqna. Jogapkärçiligiň ulluğu sebäpli bir adajyk öňkü ýerine ýetireniňden 50 götürmem aşak ýerine ýetirýän wagtlar bolýar-da. Şolar ýaly ýagdaýlar bolýar. Şoň üçin tolgunmak gaýta gowy, şol siziň jogapkärçiligiňi de aňladýar. Şoň üçin hem azyk tolgunýansyňyzam, tügeleme ýaşlar biri-birinden gowy estrada aýdym saýlapsyňyz. Geljekde taňa üstünlük ardy edýän Baýmurat. Sağ olun. Hormatly davaramly gatnaşçylar. Gelinin orta davaramyň şu ýerine emin agdalarymyň Baýmurada beren bahalar bilen tanyş bolalım. 10 9 9 10 9 10 9 Jemi 66 adem boldy. Baýmurat bizde bäseşigimizde uly üstünlikler ardy edýär. Sağ olun. Hormatly davaramly gatnaşçylar, biz bäseşigimizi dowam edýäs. Gelinin orta davaramyň şu ýerine enniki aýdymçyny sahnamyza çağırmak üçin kärdeşlerimiz Kakajan bilen Uduq Jemala söz geçirýär. Belentde parladyp watan tuğuny, Eleme tanıdıp ata yurduny, dağlara eretjek gujry erdemi, arkada serdarly, bagtyar ýaşlar. Mehriban ileşler edis tomoşaçylar enniki çykyş etmek nowaty Aşgabat şäheriniň ýaşaýçysy Meylis Ýagdyýewiňki. Meylis biz sizi bäsleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Meylis, bugünkü bäsleşigimizde siz haýsy aýdym bilen geldiňiz? Şuňky ýanglan ýaram tele bäsleşigine kompozitorymyzyň döreden maralgy diýen aýdymyny getirdim. Mümkin olsa ýerine ýetip bermekçi. Şu ajaýyp zamanany peşkeş beren gahrman arka dagly serdarymyza köp sag bolsun maýdan. Oy gahrman arka dagly serdarymyň jany sag bolsun. Tutulmuşlar elimden rawaz alsın. Köp sag bolun Meylis, arzuwlaryňyz hasıl bolsun. Bizem size üstünlük arzuwlap, sizi sahnamyza ýollaýar. Garşylaryň edip dileşer sahnamyzda Meylis Ýagdyýew.
Yılları dağlar attı gelmedin. Neme bolly canam sana yigit gönlüm almadın. Neme bolly maran sana yigit gönlüm almadın. Maralmayı sevdim seni. Ay maral canım maral, maralmayı sevdim seni. Sen olmasın bağlarımın alması yok, nar yok. Sen olmasın dağlarımın arçası yok, nar yok. Sen olmasın dağların arşası yok, var yok. Ay küsedim seni, gönlüm küsedim seni. Ay maral canım maral, maralmayı sevdim seni. Ay maral canım maral, maralmayı sevdim seni. Gel karşıma hiç kararım yok benim. Sen maralım senin özgü kovandarım yok benim. Sen maralım senin özgü kovandarım yok benim. Ay küsedim seni, gönlüm küsedim seni. Ay maral canım maral, maralmayı sevdim seni. Ay maral canım maral, maralmayı sevdim seni. Yarım diye yola çıktım, yollar er tarihinin iyiydi. Yerin güllep çöle çıktım, çöller er tarihinin iyiydi. Yarım diye yola çıktım, yollar er tarihinin iyiydi. Yerin güllep çöle çıktım, çöller er tarihinin iyiydi. Hormatly davaramda gatnaşylar. Gelingen orta davaramyň şu ýerine meýlisin ýerine ýetiren aýdymyna özüniň synyny şeýlekem halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Eminler toporunyň başlygy Kerim Ilyasow hormat bilen söz geçirýär. Nasun Aşgabatyň bir gödel ýerine aýdym sadyň bätlesigi geçip otur. Bu bätleşikleriň geçirilýän dawarlaryň aňartyna ullokan mani var. Halkymyzyň aladasy var. Ýaşlamyzyň gelejeginiň aladasy var. Näşudatlaň arkasynda duran Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagy serdarymyza köp sağ bolsun aýdýas. Ömrü uzak bolsun, janlary sağ bolsun. Elmida meşhur ýaly bir gowy dawarlarda görüşmek her birimize nesip etsin. Eridi adamlar görüp oturýar, hemmemiz bile şu aýdymçylarymyzy hälenmer diňläp oturýar. Tolama birinden gowy bolar. Şu mail jigimizem ilki bilen sahna çykanyna bir il buý sonuçly sahna çykdyň. Arkayn çekinmän şol aýdymy ýerine ýetirdiň. Aýdymçy esasy aýdym aýdanda şu sady duýup sadan çykman şonu bir iň soňuna çenni ýerine ýetirip bir kimsiz aýtmak arzuwy bilen çykýar da sahna. Şol arzuň amaly açdy diýip hataplayan ýöne şu bäsleşik de aýdymyň bäsleşigi de. Ýam şu 10 tane aýdymçyň içine düşmeň öýde bir ýeňiji diýip hataplayan sebebi şol bir näçe aýdymçylyň içinden saýlanýan azasy. Şoň üçin şu berilýän bahalary, berilýän ýanky maslahatlary özüňizde dogry netije çykaryp şolatlardan bir maslahat alsaňyz ýylly-ýyllyça ösüp gelecekde gowy watanymyza bir wepaly ýaşlar, wepaly aýdymçy bolup dörärsiňiz diýip umyd edýän, saňa üstünlük arzu edýän. Köp sağ olun halipa. Gelingen orta dawaramyda gatnaşyjylar emin agdalarymyzyň meýlisi beren bahasy bilen tanış bolalım.
10, 9, 10, 10, 10, 10, 10. Jem baha 69'a deň boldy. Meýle, sunuw dälemini üstünliklerini ýar bolmagyny tüýp ýüremeden arzu edýär. Hormatly dawaramly gatnaşylar. Inniki çykyşaçak aýdymçy kimkä? Bu sowal her birimizi gyzyklandyrýan bolsa gerek. Onda gelin dawaramyň şu ýerine inniki aýdymçyny sahnamyza çagyrmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Sahnamyzda inki çykşatjak aýdymçymyz. Döwlet Mehmet Azad Adynnaky Türkmen Milli Dünýä Diller Institutynyň bagtyýar talebi Aýna Bayramgeliýewe. Aýna siz hoş gördük. Sağ olun. Fırsatdan peýdalanyp biz ýaşlara şeýle uly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arka dağımyza, arka dağly serdarymyza tüýs ýüregimden sag bolsun maýdýan. Goý gahrman arka dağımyzyň, arka dağly serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri bolsa, elmi dam rewaçlyklara wetlensin. Köp sağ olun. Ayna arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ajaýyp arzuwlar bilen biz sizi sahnamyza ýollaýas. Köp sağ olun. Karşılalyň ededileşler sahnamyzda Aýna Bayramgeliýewe.
beter alam dumar cruel innaimledi gående fui cantar ve bailar ve contigo vem saber si matar zo vem caber bailar mi corazón si bailar no me bater now sorrir, bailar, no meu olhar contigo. Berekella ayna siz vatanymyň hakynda bir ajaýyp aýdymy şeýlekem daşary urt diline de owdan aýdym ýerine ýetirdiňiz. Köp sağ olun. Hormatly dawramyda gatnaşçylar, geliňin orta dawramynyň şu ýerine aýnaň ýerine ýetiren aýdymyna özüniň maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Ayna, sahnada bir adacık tolgunyan, yönementen ananyan, gelecekte inniki çıkışlarında şeyle gowy aydımlar bilen halkın yüreğine ömürlük kalacak aydımlar yerine yetirjekdiň ananyan, mene sana 10 baha berýän. Sağ olun. Onu hormatly dawramyda gatnaşylar, emin agdalarymyzyň aýna beren bahasy bilen tanış bolalım. 10 9 10 10 9 9 10 Jemi 67 eden boldy. Aýna berekella ümitden düşmeler, bitde bähleşigimizde ulutnylyklar arzu edýär. Köp sağ olun. Onu geliň dawramynyň şu ýerine indiki aýdym şeýini sahnamyza çağırmak üçin kärdeslerimize söz geçirýär. Indiki çykyş etmek nowaty Aşgabat şäher häkimliginiň Aşgabat dörejilik toparynyň artisti Miras Haydarow. Miras bizde bähleşigimize hoş gördük. Sağ olun. Miras, anha görüşimizi ýalyk Türkmen milli lewasynda gelipsiňiz. Diýmek mirasyň aýdyp berjek aýdymam milli ähende bolmaly. Şeýle däm miras. Owa, men Halipa Wasymy Türkmenistanyň halk başly döwletgelle öktürüfüň dörejiligine degişli bolan Gyratym diýen aýdymy getirdim. Onda bu aýdym size üstünlük getirýän aýdymlaryň biri bolsun. Miras, siz sahnamda ýollaman siziň bir ýürek arzuwuňyzy, ýürek gutlugyňyzy halkymyza eşdirä geliň. Bize şeýle, oly şeýle owadan sahnada bir formata sylaga münasip halipalaryň sulga dysatlarynyň öňünde ukyp başarnymyzy açyk görkezmäge döredip beren mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza, arkadaly serdarymyza köp sag bolsun maýdan. Köp sag bolun Miras, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onu näme sizi sahnamyza ýollaýar. Mehriban ýeşler, eziz tomoşaçylar, indiki çykyş etmek nowaty Miras Haydarowyňky garşylalyň. Meydan
amanatan Ömrüne düşmanı vatan Varolu bir emanetin sana efin Geldi bağlamaya Varolu bir emanetin sana efin Geldi bağlaya bağlaya Ya ağalar men şum kargoşumu çördüm Hakile o çördüm Sağ elimden sol elime alın sana Nerede yarın kurbanımın kulimin Ay kararım yok gülüme Ödüm gelin sana Ödüm gelin sana Hormatly dawaramyda gatnaşjylar, mirasyn ýerine ýetirip beren Aýdymny özüniň halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarova uly hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Her şatlyk şowhun bilen, ýaşlaryň bu ýsonjy bilen, joşguny bilen gowy dowam edip durys. Tüweleme halipalanmadan gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiň. İkinji aýdymam gowy. Ýöne näme ýanky diýişimde ýaly hemmemizde de bolýan zat, biziň hem ýaş wagtlarymyzda bir şular ýaly uly sahnalara çykamyzda bolýan zatlar bir arasyna sözüň ýalňyşylmagy mümkin, ýa sesiň gyrylmagy mümkin. Şolar ýaly pursatlar bolýar-da. Nejigim senne de şolar ýaly boluşýar. Ýöne gynanma, gelecekde sana ak ýol arzu edýän. Sağ olun. Aljyrama. Köp sağ olun halipam. Gelin warsa hormatly dawaramyda gatnaşjylar. Uly şowhun bilen emin agdalarymyzyň mirasy beren bahasy bilen tanış bolalım. 9 Miras siziň jem bahaňyz 64 deň boldy. Biz size bäsleşigimizde uly üstünlikleri arzu edýär. Ene hormatly dawaramyda gatnaşjylar. Görüşüňiz ýaly bugünkü bäsleşigimiz diýsen çekeleşikli, diýsen gyzgalaňly, diýsen şowhunly dowam edýär. Gelin orta dawaramyň şu ýerine enniki aýdymçyň sahnamyza çagyrmak üçin kärdeşlerimiz Kakajan bilen Uduq Jemala söz geçirýär. Inniki çykyş etjek aýdymçymyz. Aşgabat şäheriniň 132-nji orta mektebiniň muallimi Hedret Guly Gullardaýew. Hedret Guly biz sizi bäsleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Şu pursatdan peýdalanyp biz ýaşlara işlemäge, döretmäge, öz gyýyp başarnyklarymyzy açyp görkezmäge, şeýle uly sahnalarda çykyş etmäge, uly mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagly serdarymyza köp sag bolsun diýär. Goý gahrman arkadagymyzyň arkadagly serdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bäkbildi tutýan tutumly işleri el mydama rowaşlyklara beslensin. Arzularyňyz hasyl bolsun Hedret Guly. Bizem size üstünlük arzulap siz sahnamyza ýollaýar. Garşylalyň sahnamyzda Hedret Guly Gullardaýew. Yanıp dur mukam ýaly, toýlarynyň görpüzi. Şol ses bilen goşulýar ýüregimiň gürzüllüzi. Şol ses bilen goşulýar ýüregimiň gürzüllüzi. Şahmetilgi darany katıp dursa onda da şal daranyň sesi ödügimizden çıkıp dursa onda
dursa otir şol gödelgi madan dokma darani avminen duyup durno konum şinkon yüreğini avminen duyup durno konum şinkon yüreğini Barazon son üzülgin darani katıp dursa Onunla da sol darın sizi ödüğümüzden çıkıp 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 dursa Adım maral, özün maral, maralca Senin kara gözlerinden aylansam Ak nur yalir bökülsün nur saçıya İnce ince billerinden aylansam Maralcan, maralcan Ninin seymen çıdarcan Hormatly dawaramly gatnaşylar. Dawaramyň şu ýerine Hezret Gulun ýerine ýetiren aýdymyna özüniň synny, şeýlekem halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew ul hormat bilen söz geçirýär. Köp sağ olun. Assalamu alaikum hormatly tamaşaçylar. Assalamu alaikum hormatly tele tamaşaçylar. Neşe biz ajaýyp gün bir ajaýyp sahnada, ajaýyp şäherde Ýanglan diýarym telewäsleşigini geçirip durdy. Ana fursatdan peýdalanyp şeýle bize owadanlyklary, ajaýyplykları peşkeş berýän Gahrman arkadamyza, arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Ene hemmemiz görüp durus, hormatly tamaşaçylar. Şu taýda bir näçe ugurdan aýdymçylary gördük. Halk aýdym aýdýan aýdymçylar estrada ýolundan aýdýarlar, vokal ýolundan aýdyp dur. Hezret Guly seniň aýdymyňy dinledik. Sen öňkü ýyllaram çykyş etdiň. Ene Daňatar Hydyrowyň Gyýdaragynyň gürpüllüsi diýen aýdymy ýerine ýetirdiň. Şol eseri Daňatar Hydyrow täzelikde ýazdy da, şol aýdym täze aýdym. Sen hem şonu ony gowy duýup ýerine ýetirdiň. Hawa saňa üstünlük ardy diýen gowy ýerine ýetirdiň, gowy bariton sesiň bar. Elbetde birazjyk ýanky a harflary, çekimli harflar, u, ü harflary çekimli aýtmaly. Adyň maral, özüň maral, maralja. Senin kara gözlerinden aylanıp maralcan, maralcan, maralcan.
Diyecek bolýanym, şu diňe çekimli harplar ulanmaly. Höwesçiň aýdymçy hökmünde men öz ýanymdan sana 10 goýdum. Sana üstünlük arzu edýän. Üstünlük arzu edýän. Sağ olun. Çok sağ olun. Köp sağ olun halipam. Gelin warsa hormatly davaramyda gatnaşyjylar. Ulus şatlyk, şowhun bilen emin agdarlarymyzyň Hezret Gula beren bahalary bilen tanış bolalım. 10 Bir ağızdan 10 jem bahamat 70'e deň boldy. Kutlaýar Hezret Gula. Sağ olun. Hormatly davaramda gatnaşylar, görüşňiz ýaly bähsişimiz diýsen şowhunly dowam edýär. Gelin orta bähsişimizin şu ýerine endiki aýdymçyny sahnamda çağırmak üçin kärdeşlerimize söz geçirýär. Mehman adamları ediyet tomoşaçylar. Ýagny inniki aýdymçymyz, jemleýiji aýdymçymyz. Türkmenistanyň Sowda we Daşara gatnaşyklar ministrliginiň Sowda kooperativ mekdebiniň bagtyar talibi Kaýır Begjanow. Kaýır, biz sizi bähsişimizde hoş gördük. Çok sağ olun. Kaýır, bugünkü bähsişigimizde haýsy aýdym bilen geldiňiz? Men şahenem garyp destanyndan şahenemiň men aşyr diýen aýdym bilen geldim. Goý bu aýdym size ul üstünlikler getirsin. Çok sağ olun. Biz ýaşlara şular ýalyk mümkinçilikli döredip berýän gahrman arka dağımyza, arka dağly serdarymyza köp sağ bolsun aýdýarym. Goý arka dağly serdarymyzyň, arka dağımyzyň janlary sağ bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydam rowaj alsyn. Edýeleşler, hormatly watandaşlar, garşylaryň sahnamyzda şahenemiň aşygy Kaýır Begjanow. Köp sağ olun. Aşka bağlap badamini badamini
Aşığına düdün yar, ciğer bağrım edin yar, ödün fallım adamini, adamini. Aşığına düdün yar, ciğer bağrım edin yar, ödün fallım adamini, adamini. Özünün fiilini, şeýlekem halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Sahat Mehmet Recepbayew ol hormat bilen söz geçirýär. Hormatly adamlar, hormatly aýdym saz muştoklary, gödel şäherimiz, owadan paýtagtymyz Aşgabat şäherimizde Ullukan medeniýet bayramçylygy ýokary göteriş ýagdaýynda geçirilip dur. Tüweleme aýdymçylygymyz öz ýürek joşguny şu owadan sahnalarda çykyp owa beýan edip durlar. Şul göden sahnada çykyş etmeklige mümkinçilikleri diýen Gahrman arkadağımda, arkadağlı terdarımda köp sağ olsun aýdýar, jallar sağ olsun, ömürleri uzak bolsun. El madama tutyan tutumlu işleri rowaç bolsun. Hayır aýdymyny dinledik, onu da näl dinledik, hed edip dinledik. Tüweleme. Saz bilen aýdym ikisi alışanna, tüweleme aýdym bolup çykaýa. Aýdym kemi bolmandyr. Tezin tüweleme ses aralaňam gowy sesleri alyp durşuňam arasynda gowja aýtdyň. Sen yüreğinde şu aydımı duyup durdun, şu aydımam tomoşları getirip durdun. İn esaslanam şonuna. Sahnada gelişip durdun tüveleme. Belent gelecekte ulakan üstünlük, ovadın belent bolsun. Elmi dama şunu al, güzel sahnada duşulmak meselesini. Sağ ol. Men özüme sana 10 baha koydum. Çok sağ olun halife. Gelin bolsa, hormatly dawramyda gatnaşjylar, şadlyk şowkun bilen emin agdarlarymyzyň kaýyra beren bahalary bilen tanış bolalım. 10 10 10 10 10 10 10 Bravo'dan 10. Cem baha 70'e dem bolly. Sağ olun halifeler. Benim bahalarım için hadara. Sağ olun halife. Berekella. Hormatly dawramda gatnaşylar. Ene görüşüňiz ýaly ähli aýdymçy ýigitlerimizden, aýdymçy gyýlarylarymyzdan bahalary bilen tanış bolýaňyz. Gelin olsa dawramyň şu ýerine ýeňjilerimizi aglan etmek üçin ul hormat bilen bugünkü ýanglan ýarym 2020 saatly telewizionda gatnaşan ähli aýdymçylarymyzy sahnamda çagyralyň. Ene görüşüňiz ýaly ähli aýdymçy ýigitlerimiz, aýdymçy gyýlarym sahnamda geldiler. Ene olsa dawramyň şu ýerine kim gaýsy aýdymçy ýeňiş gazandyka? Elbetde bu sowal hemmejämizi gyzyklandyrýan bolsa gerek. Onun hormat bilen dawramyň şu ýerine bäsesiňizde ýeňji bolan aýdymçylarymyzy iglan etmek üçin ul hormat bilen emin agdalarymyza söz berýär. Ana mehriban adamlar, görüşimiz ýaly şeýle bir gowy pursat, bir aýdym dinläp, bir arasa howada, bir ýaşlamyza gowunmak, biziň bagtymyza, biziň paýymyza düşýär. Biz özümizi bagtlasap edýäs. Şoň üçin hemmeňizi tüýsürekden gutlaýan, şuň şeýle hemmeňiz gowy aýdymy ýerine ýetirdiňiz. Eri diýleşler, ana görüşimiz ýaly şuň 70 baha alan aýdymçylygymyz 3 tane. Ýöne asly 2 tane aýdymçymyz jemleýiji tapgyra gatnaşmaga hukuk kazanmaly. Şoň üçin hemmeňize bir täsirli bolar ýaly, bir gowy ýatdan çykmajak pursat bolar ýaly. 3 tane 70 baha alan aýdymçylarymyz bir özara bäsleşseler has gyzykly bolar. Onu aýdymçylarymyz gereksizden aýdy berin. Seher belin atın besle, aylanyp ýör köpek dagy, saglyk ýolu arkadagyn, sin lawatyr güldi ýary, eýleň balkyn beýleň lewap, arasynda halili, daşagydy hem marini, birikdirýän paýtagtyň bar. Beş vilayet bir cemmolu, arkadağa savul diyet, halkın senin ıhlasına, zahmet bilen cevap beriyet. Beş vilayet bir cemmolu,
arkadağı savul diyet. Halkın senin ihlasına zahmet bilin cevap bir ya. Bir gün bağdı yanıp ise mak yelin var mı ise abrayın atağını koysana oğlunu atağını koysan buğday meydanı koysan ey zemini asmanı koysan Gurmadığını koysan eğer ey dengin uşun devam eder Nazlar ey Kete yanlılıkta otursam ödüm Kete kaharlanıp çıtırsa yüzüm Kete okuyayım gelip yumulsa gözüm Dişne yürek cemalına susayar Kara gözlüm yürek seni kuysayar Mağlayında bağırsın yok karma ececan Dünya dursun durasır yok karma ececan Mağlayında bağlasın sen arama ececan Dünya dursun durasın sen arama ececan Bir sır bağlın karrani Bir sır dağlın karrani Karrasıp bir karrani Yok karama ececan Ececan canecim Yok karama ececan Ececan can kevem Sen karama ececan Öşüm minnat verdin Lelelecek zanine Öşüm minnat verdin Lelelecek zanine Gecelerine kubbat gördün Hüdülepçik zanine Gecelerine kubbat gördün Hüdülepçik zanine Menim söydim, söyülmedik cuvani Menden başka bağlı parın bilmedim Yanımdan ayasına dostlarımın Söygü hakta söhbetini dinledim Yanımdan ayasına dostlarımın Söygü hakta aydımanı dinledim İnni bilenimden yaz yarınaydım Özümdün monçu buryan yengleyen Yönü sehralara çıkanda sile Özven düzün aydımanı dinleyen Yönü sehralara çıkanda sile Özven düzün aydımanı dinleyen Edi dilleşler Ina şu acayip pırsat Bir qowy aydımlar dinledik o tuwalama hemme aydımçılarımızdan biri-birinden qowy çıkış ettiler hem aydımçılarımız yine bir gede kutlayas ilki bilen geleceğimizin aladat ne diyen Türkmen halkının milli lideri kahraman arkadağıl serdarımız var canlar sağ olsun ömürler uzak olsun ilmuda maşulur yali bir aydım dinlep bir saz dinlep qowy sebepler bilen görüşmek her birimire nesip etsin.
Ana aydımçılarımızı ılan etmek vaktim gelip yetti. Tolgunurcu pursat häzir inni ılan edýäs. Jemleýiji tapgyry hukuk gadan aydımçılarymyzyň biri Hedret Gury Gullurdiýew. Inni kaydımçymyz Nurif Gurbanmurat. Gurbanmurat saňa da üstünlük arzu edýäs. O kaýyrjygymyz senin tak ýaş oglun, sen gelecekde sen töwelime sahna gelişip dursun, gelişiňem bar. O seňa özüň bir sunwat ojagynyň yetişýän oglun, şoň üçin saňa üstünlük arzu edýäs. Saňa gelecek ýyllerde de gatnaşmaňy tüýsürükden arzu edýäs. Hormatly iýleşler, ine şunun bilen arkada Serdar Bagtyar ýaşlar ýylyna watanymyzyň ak mermerli binalary beslenen paýtagty Gözel Aşgabat şäherine ýokary guramaçylykly zamanawap öwüşünlerde geçirilen Ýanglan diýarym 2023 telewizýasyny geçirip gutorýas. Biz bäteşiň şuňky ýeňjilerine döwlet derejesinde geçiriljek jemleýiji tapgyrda da ol üstünlikleri arzu edýäs. Goý türkmen ýaşlarynyň ykbalynyň beýge göterilýän arkadaky serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly agdy bir türkmen halkymyz üçin esasan biz ýaşlar üçin iň şowly, iň üstünlikleri baý ýyllaň biri bolsun. Bizi şeýle eşetdi zamanada ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Ýene-de toýly ularda görüşýänçek hoş sag bolun.